Prezident Sewda toplumuna we oba hojulugy pudugyna gödäwçilik edýän iki orunmasaryny işden boşatdy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ýurdun oba hojulugy pudugyna we sewda toplumuna dowam edýän kynçylyklaryň arasyna bu iki pudugyň değişiklikdäki ýolbaşçylary Efemrat Orazgeldiýew we Çarıgylyjy wezipelerinden boşatdy. Şeýle-de Batyr Attaýew başga işe geçýänligi sebäpli Türkmenistanyň baş prokurory wezipesinden boşadylyp sewda toplum boýunça vice-premier wezipesine belenildi. Bular barada Türkmenistanyň döwlet habarlar gullugy, Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň hemde Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň 4-nji iýulyna geçirilen bilelikdäki mejlisinden habar berýär. Döwlet medeniýetine görä prezident Berdimuhammedow oba hojalyk ýolbaşçysyny wezipeden boşatmak barada kararyny oba senaty toplumuna ýol berilýän ençeme kemçilikler bilen esaslandyrdy. Beýleki problemler bilen bir hatarda suw serişdelerini rejeli ulanmagy, ýerleriň meliorativ ýagdaýyny gowulandyrmagy, topragyň şorlaşmagyna garşy göreşmäge we dekeş akawlaryny arassalamagy ýeterlik derejede üns berilmedi diýip döwlet medeniýeti prezidentiň sözlerini sitirledi. Şeýle prezident Berdimuhammedow ýurdun oba hojalygyny we ýylatly ýerlerini suw bilen üpçün etmegi gowulandyrmak meselesiniň yaramaz çözülýändigini aýtdy. Bu kemçilikleriň ählisi Daşuly welaýatyna ýagdaýda anyk ýüze çykdy diýip TDH ýazýar. Berdimuhammedow Demirgazyk sebitde gowy çekmek boýunça meýilnamanyň bellenen möhletde ýerine ýetirilmändigini hem belledi. Bu problemler bilen baglykda Daşuly welaýatynyň häkimi Nazar Muradowa bir käýinç berildi. Boldumsaz etrawynyň häkimi Begmurat Arazow wezipesinden boşadyldy. Bu wezipeni wagtlaýyn ýerine ýetirmek Boldumsazyň öňkü häkiminiň orunmasary Gurban Nurdy Bayramdurdyýewiň üstüne ýüklenýär. Azatlyk radiosu Türkmenistanyň oba hojalygy pudugyna problemalar şol sany suw ýetmeçiligi barada ýygyderli habar berip gelýär. Galy bersede Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ýa-ni ýakynda Daşuly welaýatyna amala aşyran saparynyň dowamyna sebitde suw serişdeleriniň öpçünçiligi bilen bagly meseleleri gozgap suw hojalygy baradaky döwlet komitetiniň başlygy Güýzgeldi Baýjanowa bir käýinç ýylan edipdi. 4-nji ýylyna geçirilen hökümet mejlisiniň dowamyna ministrler kabinetiniň başlygynyň oba senaty toplum boýunça orunmasary wezipesine biraz öň prezidentiň oba hojalyk meseleleri boýunça Geňeşçisi wezipesine bellenen anna geldi Ýazmuradow bellenildi. Türkmenistanyň ýylatyň azyk howpsuzlygy bilen bagly bir näçe ýyl bäri dowam edýän aladalaryň arasyna prezident Serdar Berdimuhammedow hökümet başlygynyň sewda toplum boýunça orunmasary Çarıgylyjy hem wezipesinden boşatdy. Gylyjy soňky döwürde garamagyna düzümlere gödäwçiligi gowşatmakda aýplanýar. Hasada 6-njy maýda Serdar Berdimuhammedow Çarıgylyjy bir käýinç ýylan etdi. Şonun bir gün ozal 5-nji maýda Türkmenistanyň döwlet telewizionyasy sewda pudugyna düzgün bozmalarda aýplanýan elleri gandyrly 14 azyk resmisini aglap tob edýän görnüşde görkezdi. Hökümet mejlisine Serdar Berdimuhammedow oba hojalyk pudugynyň önümleriniň öndürilişiniň haýal alınıp barylýanyny we sewda toplumuna häzirki zaman üpçünçilik düzümlerini emele getirmek boýunça işleriň yaramaz ýoly goýulýanyny aýtdy. Şonuň netijesinde sewda ulgamyna köp sanly düzgün bozmalara ýol berilýär diýip TDH hökümet mejlisine salgylanyar. Şol bir wagtda döwlet başdan daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň ornuny tutýan harytlary öndürmek boýunça işleriň hem yaramaz alınıp barylýanyny ünt çekdi. Bu ugurda entek uly mümkinçilikleri bar diýip TDH prezidentiň sözlerine salgylanyar. Hökümet başlygynyň sewda toplum boýunça orunmasary wezipesine Türkmenistanyň baş prokurory Batyr Attaýew bellenildi. Baş prokuror wezipesi Attaýewiň öňkü orunmasary Begmuradow wagtlaýyn ananyldy. Türkmenistanyň ýylaty soňky bir näçe ýyl bäri azyk önümleriniň ýetmeçiligini başdan geçirýär. Ýanygyş serişdeleriniň bahalarynyň global arzanlamagy bilen 2016-njy ýylda yaramazlaşyp başlanan ykdysady kynçylyklar global koronavirus pandemiýasynyň ykdysady täsirlerinden soňra has serwetleşdi. Geçen döwrüň dowamyny Türkmen hökümeti ýylaty agram salan ykdysady krizisi açaçan boyun almady. Türkmenistanlylar Parijde 2 gün bäri protest çykyşlaryny geçirýärler. Türkmen aktivistleri 4-nji ýylda Gazagstanyň elçihanasynyň öňünde we ýa-ni 5-nji ýylda Türkmenistanyň elçihanasynyň öňünde jemlenip, bu iki goňşy Merkezi Aziýa hökümetleriniň siýasatlaryna öz nägileligini bildirdiler. Azatlyk radiosu protestiň guramaçylaryndan DWT toporunyň lideri Murat Gurban bilen söhbetdeş bolup, aksiýalaryň geçişi we maksady barada gurrun bermegi sorady. Murat, siz häzir nirede dursaňyz hem siziň geçirýän çäreňiz nähili geçýär? Assalamu aleykum. Men häzir Türkmenistanyň ilçihanasynyň öňünde durum. Protest aksiýasy geçip gelýär. Biz şu gün ýürüýärler, protest geçirýär Türkmenistanyň ilçihanasynyň öňünde.
O protest esasy Türkmenistan'da ayalgıların hakları bozulýanyny barada, Türkmenistanyň gardanlaryň, başarılı ýerleşen gardanlaryň taksirlerini çalışmayanlar barada, Türkmenistanyň bir topal gardany daşary ýurtdan öz öýlerine getirilmeýän barada ve başga da Türkmenistan'daki adamların hakları bozulýanyny barada biz beýan etdik şu protesti geçirdik. Murat, siz Türkmenistanyň häkimetlerinden näme isleýäňiz, talabyňyz näme? Bizim talabymyz Türkmenistan häkimetiniň birinji bilen Türkmenistanyň daşary ýurtdaky galan gardanlaryň taksirlerini çalışyp şolary legal tarapyna goýmak. İkinji, Türkmenistanyň başynda galan raýatlary Türkmenistana salmak üçin avia reýsleri açmak ve şirketler açmak. Türkmenistan ýapyk döwletden Türkmenistan demokratik döwletiň birdi tasawwur edilen konstitusiyada şu sebäplen her bir adamyň Türkmenistanyň başyna çykmak hakkı var ve isten wagtda girmek hakkı var. Üçüncü adam bir talep edýär Türkmenistanda internetin açylmagy sebäbi bu topa bizim watandaşlarymyz internetin üstünden öz maşgalatyny gürleşýär, surat, video alýar, öz ýa-da kıyımlaryny şolar bilen bilelikde gatnaşyp ýa-da habarlaşyp tabi edip geçýärde olary ýeňilleşýär şoňlar. Şoň üçin biz esasy 3 sany rahat talep edýär. Siz öz talaplaryňyzy ýazmaça görnüşde ýa-da bolmasa haýsy bir başga görnüşde elçixananyň işgärleriniň wekilleriniň özlerine gowşuryp bildiňizmi, şolaryň dikkatyny ýetirip bildiňizmi? Ýok, biz olary ýaly edendok diýer, elçixana tek wagty barmana ýa-da gatny hakmana hakymyz ýok. Men onu ýerki açıktan hat görünüşünde poçtan bilen iýerin we olaryň ýemerlerini iýerin. Birinji. Ikinji, men şuň Fransa hökümetining adamlary bilen görüşip, Fransa hökümetining ýerleşdirilen wekiller we Türkmenistan döwleti boýunça Orta Aziýadaky bolup geçýän hadisler wakalary bular analiz edip, olar ýürüte öýleri şu bolup geçýän Parisdaky akta ýeňürüp, düşüretler problemler düşündirdiňiz bize haýyş etdiler. Men ýerden düşdüm, bir saatlaap şolary düşündirdim. Protest wagtynda ýanymyza geldiler. Olaryň raportuma garaşýar, olar da raportlary iýeren Türkmenistan boýunça, bolýan kanunlar boýunça hem raportlar boýunça men iýeren. Olaryň bilsin, bütün dünýä jemgyýetinden, bütün dünýä döwletleriň ýolbaşçylaryndan näme bir haýyş edýär, Türkmenistanyň halkara borçlaryny ýerine ýetirmek üçin, şolar batyş etmek üçin biz şu raportlary şolaryň dikkatyna ýetirdik. Türkmenistanyň elçixanasynyň wekilleri ýanlaryňyza çykdymy? Ýepleşip bildiňizmi? Ýok, Türkmenistanyň elçixanasynyň wekilleri gorp ýaşaýarlar gelmäne sebäbi olar dogy düşünýär, güni şo ýerde biz sorag berjegimizi, bular wara adamlardan gaçýar we jemgyýetden gaçýar sebäbi arkalarynda hakykat ýok bilýärler. Siziň pikiriňizçe Türkmenistanyň Parijdäki elçixanasynyň işgärleri sizi gördümi? Siziň geçirýän aksiýaňyzdan habarlymy? Elbette maşyny geçdiler, görüp geçdiler. Hemme rady suratlar geçdiler. Elbette. Murat, siz protest aksiýasyny geçirmek üçin ruhsat almagy ýüz tutanyňyzda Parijiň häkimetlerine şol ruhsaty ansatlyk bilen berdilermi? O ansat düşdi 24 saatyň içinde ýöler jaňadyp ýöleri ýa-da geçirilen ýerleri bilen ýene bir taktik var. Gaýtyn bize näme kömek gerek ondan başga aýtdy. Fransa kanunlaryň işleyen döwleti. Hiç kim size hiç wagt azap berdiler. Öz sözlerinden takdikladılar, ýürütülüşden polisiýa kaptalymyza durdup şu bir problemany öýleri näme berýärli. Murat, iň soňky sowal protest aksiýasyny geçirmek näme üçin edilşigini saýlap aldyňyz? Biz dün Kazak elçixanasynyň öňünde protest geçirdik. O ýerde dün bazarlyň konstitusiýa çalışmasy boldy, referendum boldy. Şu referenduma bagyşlap öz protestimizi bildirdik sebäbi Kazakstanyň hökümeti 56 tane goşmaçylary ýerip Kazakstanyň konstitusiýasyna ýene de Pierre prezidentiniň vizitini güýçlendirip halk üçin ýa halkyň azaty üçin bir goşmaça bolmagyň şoňa protest etdik Kazakstanyň elçixanasyna. Ve şu fırsatdan peýdalan birinji günden iki protesti jemler biz birinji gün Türkmen elçixanasynyň öňüne protest etdik. Bu zatlar biz öňünden planlaşdyrýardyk. İki protesti jemler yürütülmüştür.
Pandemiýanyň başyndan bäri ýurdun çäginde koronawirusyň ýeke hadisasynyň hem hasaba alynmandygyny öňe sürýändigine garamazdan berk maska düzgünni girden türkmen häkimetleri ýurdun käbir sebitlerinde ýylata maska dakynmagy gadagyn edýär. Şol bir wagtda Aşgabatda maska rejimi odolku ýaly öz güýjünde saklanyp maskasyzlara jerime ýazmak işleri dowam edýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary Lewapdan we Aşgabatdan habar berdiler. Maska dakynmak düzgünü 4-nji iýunda ýatyryldy. Awtologlarda maska dakmaly däl edildi. Indi tersine boldy. Polisiýa maska dakynan adamlara maskaňy çykar diýip duýduruş berýär. Bazarlarda, dükanlarda, hemme ýerde maska dakynmak gadagyn edildi diýip Lewaply ýaşaýjylaryň biri anonimlik şertinde gurrun berdi. Sebitdäki habarçymyz maska dakynmak düzgüniniň diňe hassahanalarda saklanyp galýandygyny aýdyp, ýol polisiýasynyň uloglary saklap, sürüjilerden we ýolagçylardan ýüz maskalaryny aýyrmagy talap edýändigini hem belledi. Şeýle talap bilen Balkan welaýatynyň ýaşaýjylarynyň da ýüzbeýiz bolýandygyny garaşsyz neşir hem habar berýär. Türkmen News neşiri özü ýurdu içindäki çeşmelerine salgylanyp, Türkmenbaşy şäheriniň polisiýasynyň maska dakynan sürüjili ýa-da ýolagçyly uloglary köpçülikligiň saklaýandygyny belleýär. 2020-nji ýylyň tomsundan bäri adamlar maska öwrenişdi. Köpler onu giýmekden ýüzürdiler. Kimdir biri eňegini çelini düşürüp takdy we ýüzünde onuň barlygyny görkezdi. Köp adama jerime salynıp, olar maska almak üçin öýlerine iberildi. Indi ýene suňa meňzestat gaýtylanýar. Ýöne tersine adamlar maskalaryny aýyrmagy mejbur edýärler. Diýip neşir 5-nji iýunda çap eden maglumatynda yerli ýaşaýjynyň sözlerini titirledi. Şol bir wagtda Aşgabatda habarçymyz paýtagtda maska rejiminiň odolku ýaly öz güýjünde saklanýandygyny we maskasyzlara jerime ýazmak işleriniň dowam edýändigini habar berýär. Adamlar öýleriniň golaýyndaky köçede maskasyz ýöne awtobuslarda, dukanlarda we şuňa meňdeş ýerlerde maskaly gedýärler. Eger awtologlarda maskasyz adam bolsa, onda polisiýa ulogy saklaýar. Polisiýa köçelerdäki maska adamları hem saklaýar. Maska düzgünni bozanlara 50 manat jerime salýarlar diýip Aşgabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde 6-njy iýunda gurrun berdi. Şol bir wagtda Aşgabatda habarçymyz özüniň Mary welaýatyndaky çeşmelerine salgylanyp, bu sebitde de ýylatdan maskalary çykarmagyň talap edilýändigini hem habar berdi. Maý aýynyň başynda Türkmenistanyň hökümeti koronavirus pandemiýasynyň fonunda girdilen çäklendirmeleri şol sanda maska dakynmak düzgünni bölekleýin ýatyrdy. 6-njy maýda geçirilen hökümet meclisinde 1-nji iýundan başlap uluglaryň ähli görnüşlerinden hem de ýapyk binalardan başga ýerlerde maskalary aýyrmak teklif edilse-de, olary açyk meýdanda dakynmagyň talap edilmejektigi aýdyldy. Covid-19-nyň bardygyny ikrar etmeýän Türkmenistanda jemgyýetçilik ýerlerinde lukmançylyk maskalaryny dakynmak talaby 2020-nji ýylyň iýulynda bütün dünýä Saglyk Guramasynyň koronavirus boýunça missiýasynyň ýurda eden saparyndan soň girdilipdi. Daşary ýurt bilermenleri şonda Türkmenistana ýurtda koronavirus bar ýaly hereket etmegi maslahat beripdiler. Ýurdun saglygy goraýyş we derman senaty ministrligi bolsa maska dakynmak talabyny ýylatyň saglygyny howadaky tozan bölejikleriniň goramagyň zerurlygy bilen düşündiripdi. Şondan bäri häkimetler maska rejiminiň berjaý edilişine berk gözegçilik etdi. 2 ýyl bäri ýylat hemme ýerde maska dakynmaly boldy. Hatda adamlar pagtany maska dakynyp ýygmaly boldular. Ýurdun ýaşaýjylary düzgünü bozanlary anyklamak we olary jerime salmak üçin ýygyderli polisiýa ýygdyrlamalaryna sedewar edildi. Mundan başga da maskalaryň ýoklugy ýa-da nädogry dakylmagy üçin jeza hökmünde tutsa edilen düzgün bozucular mejburi işlere şol sanda pagta meýdanlaryna sürüldi. Şol bir wagtda pandemiýanyň ilkinji aýlarynda türkmen häkimetleri koronavirusdan goranmak üçin maska dakynmak isleýän raýatlara maska giýmegi, dermanhanalara maskalary satmagy gadagyn etdi. Häkimetleriň bu çäreleri ýurt raýatlarynda şahsy saýlawyň ýagny bir zady saýlap almak erkinligiň ýokdugynyň aýdyň misalydyr. Hökümet maska rejimini güýje girizmeden öň käbir adamlar virusdan goranmak üçin maska dakynmak islediler, ýöne muňa ruhsat berilmedi. Häzir hem käbir adamlar maska dakynmagy dowam etdirmek islese-de muňa ruhsat berilmeýär diýip Türkmenistanlaryň biri anonimlik şertinde Azatlyga beren maglumatynda aýtdy.